İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu İsa Mesih Hudayın sözü durmuş coşkunu Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana tapşırdım Senin adında günem yuvuldu bütün kalbimi sana taşırdım Salam, mehriban ildeşler. Hoş geldiniz bizim şuunki programmamıza. Men sizin şuunki programma qoşulup bilýäniňizde ören şat. Men şu programmaň üstü bilen sizin bilen duşuşyma tabyrsızlyk bilen garaşýan. Ýadyňyzda bolsa biz geçen gepleşigimizde günäden biz azat bolup bilýäsmi? Şu barada bir näçe bölümlere sizin bilen mukaddes kitaptan bir näçe aýatlary teredip geçdik. Şeýle hem näde günäden üstün bolup bilmeli öz günlük durmuşymyzda şu barada da bir näçe aýatlara sizin bilen bile teredip geçipdik. Men şuunki gepleşigimizde ýene-de sizin bilen täze bir temada dowam etmekçi. Ýöne men şol täze temada dowam etmedimden öň şol geçen gepleşikde tereden käbir aýatlarymyzda ýene-de jemleme hükmüne sizin bilen teredip geçmekçi. Efesler kitabynyň 2-nji babynyň 8-nji 9-njy ayetlerinde bize nähili wadalar berilýär. Çünkü siz iman arkaly Hudaýyň merhameti bilen halat edildiňiz. Bu sizin öz tagallaňyz bilen bolmady. Muny size Hudaý peşkeş berdi. Hiç kim insan tagallasy bilen halat boldum diýip owunmasyn. Sebäbi Hudaý bizi İsa Mesih arkaly yaratdy. Ol bizi owuldan taýarlap goýan ýaxşy işlerini etmegimiz üçin yaratdy diýär. Ene biz bärde şol Hudaý bizi näme üçin yaratdy? Ene şol öz şu dünýädäki maksadymyzy dogry düşünüp ýaşasak, ene şu hem bize günäden azatlykda ýaşamaga kömek etýär. Bärde Pawlus şol Efesler ýygnagyň naklary şunu ýatlady botyr. Ýöne şol Efeslere ýazan hatynyň üstü bilen Pawlus bize de gowy hakykatlary ýatlatýar. Sizde hiç açan ýatdan çykarmaň. Siz insan tagallasy bilen halat boldum diýip owunmaň diýär. Näme üçin şeýle diýär? Sebäbi 10-njy aýatda diýär, Hudaý bizi Mesih arkaly yaratdy diýär. Ol bizi owuldan taýarlap goýan gowy işlerini etmegimiz üçin yaradan. Owuldan. Şu gowy işler diýmek Hudaýyň ýolundan ýörep hem İsa Mesih'e şaýatlyk etmek barada bärde gurrun edip otyr. Ene şu ýerde aýdylýan hakykaty düşünmeklik gaty wajyp. Ene halat ediş şartlygy diýär. Pawlus bize şonu ýatlady otyr. Hudaý bize şonu peşkeş berdi, biz öz tagallamyz bilen elde İsa Mesih'e bolan iman etdi bilen Hudaýyň halat edişine biz eýe bolup bilýäs. Haçan biz bizi we günälerimizi Hudaýyň merhametiniň doly örtýändigimizi biz düşünüp ýaşasak, ene şonu biz öz kalbymyzda Hudaýyň berýän şartlygyna eýe bolup bilýän ekenik. Pawlus şonu bize gowy ýatlady otyr bärde. Hudaý bizi üýtgüdip ýuwaş-ýuwaşdan İsa Mesih'e meňdedi otyr. Wagtyň geçmegi bilen Hudaý şonu öz maksady üçin biziň her birimiziň durmuşymyzda şeýle etýän ekeni. Bu Hudaýyň işi, biziň işimiz däl. Biz şonu ýatdan çykarmaly däl. Ýene-de biz Rimler kitabynyň 8-nji babynyň 29-njy aýatyna şunu görýär. Çünkü Hudaý olary edelden taýlap seçdi we ogluny meňdetmegi owuldan karar etdi. Ol muny İsa Mesih'in köp sally dogalarynyň arasynda nobahar bolmak üçin amal etdi diýär. Ene şu hakykatym görýär bärde. Owuldan bizi saýlap seçen ekeni. Hem ol bizi öňden şol saýlan pursatyndan başlap Hudaýyň maksady näme ekeni bizi ýuwaş-ýuwaşdan öz ogly İsa Mesih'e meňdetmegi
karar eden. Şonu bir yattan çıkarmalı değil. Ol bunu İsa Mesih'in köp sağlı doğruların arasına no bakar bolmak için amal etti diye. Yani şu an ruhu durmuşumda İsa Mesih'e yavaş yavaştan mengdam otuyor. Yani tenneki durmuşta bir şol günah bilen dırcışı ya bir enteyim adam atan nesilleri tenni. Yani ruhtaki durmuşta bir İsa Mesih'te her gün täzelenip otuyor. Ene şu gaty gowy hoş habar bizim her birimiz için şeyle değil mi? Men öldürmüşüm barada pikir edemne şol aňymy hem kalbamy ine şu täze durmuşa göre terbiyeleyen pikirlerimi. Täbit şu durmuşda İsa Mesih'teki durmuşda yaşamaly. Şol bir günäden adatlyk berýär. Yine de Filipler kitabının 2. babının 13. ayetinde de bir de Pavlus hoş haberi yatlat ya. Yine de bir de şol günah bilen tinen şığmada Hudaýyň bir de kömek etdiýändigini Pavlus yatlat ya. Şeýle hem bir şu günah bilen darjyşmada diňe Hudaýa tabilikde yaşamalydygymy görkezýär. Filipler 2:13. Çünkü Hudaý öz göwnünden turýan işleri etmek üçin size gujur gaýrat berip, sizdäki işini amal etýär diýär. Öz göwnünden turýan işlerini etýär Hudaý biziň kalmada. Şol Hudaýyň göwnünden turýan işlerini etmegimiz üçin bir de güç, gaýrat berýär Hudaý. Nähili hoş habar. Şeýle etmek bilen ol biziň kalmada öz işini amal etýär diýär Pavlus. Siz şu hakykata yürekden iman etýäňizmi? Siziň kalbaňyzda şol öz göwnünden turýan işlerini etmegiňiz üçin Hudaý size güç kuwat berip otyr. Biz onu kawat duýmaýatam, şu barada pikirim edemdik. Ýöne ol öz mukaddes ruhunyň üstü bilen biziň kalbymyzda bize güç kuwat berip otyr. Öz şol Hudaýyň göwnünden turýan iş etmäge bize güç kuwat berýär. Biz onu öz güýjümizde etip bilemdik da Hudaý bize şu güýjü berýän ekeni. Şeýle etmek bilen ne ol öz işini amal edip otyr diýär. Öz işini amal etýär. Yine başka bir ayet berdi Yevreyler kitabının 13. babının 20. 21. ayetlerine şeýle diýär. Islegini amala aşyrmagymyz üçin goý parahatlyk berýän Hudaý bize ähli gerekli zatlar bilen üpçünetden. Ol Rabbimiz İsa'ny ebedilik ähd baglaşýan gan arkaly ölümden dirildi we ony öz halkynyň beýik çopany edip belledi. Goý Hudaý özüni hoşnut etýän işleri etmegimiz üçin İsa Mesih arkaly bizi kämilleşdirsin. İsa Mesih'e baqy şan şöhret bolsun. Amin diýär. Yevreyler kitabının awtory hem bir İsa'da kimdigimizi bir de ýatlyda otyr. Şol Rabbimiz İsa'ny ebedilik ähd baglaşýan gany arkaly Hudaý ölümden dirildi. Beýle diýmegi şol İsa Mesih haçta ölüp Hudaý ony öz maksady üçin ölümden dirildi we ony öz halkynyň beýik çopany edip belledi diýär. Şu wagt İsa Mesih siziň hem çopanyňyz. Men çopon diýemne bir zat gödöňme gelýär. Hemişe çoponlar, goýullary, çoponlary gödöňe getirip görüň. Çopon nähili öz sürüsü üçin alat etýär. Möjeklerden goraýar, wahşy haýwanlardan gorap atýar. İsa Mesih hem biziň durmuşymyzda şeytan ol bir şeytandan goraýar. Şeytan biziň durmuşymyzda edil wahşy haýwan ýaly. İsa Mesih hemişe bizi şol wahşy haýwan şeytandan gorap atýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Ol mulaýymlyk bilen, merhemetlik bilen bizi gorap atýar. Yine de diýär goý Hudaý özüni hoşnut etýän işleri etmegimiz üçin İsa Mesih arkaly bizi kämilleşdirdi. Biz yine de şu Yevreyler kitabının 13. babında da görýär. Şol kämilleşmek, Hudaýda kämilleşmeklik işi bu Hudaýyň işi, biziň işimiz däl. Ya Hudaý bize özüni hoşal etýän işlerini etmegimiz üçin bize güç kuwat berýär. Hem şeýle etmek bilen İsa Mesih arkaly öz mukaddes ruhunyň üstü bilen kämilleşdirýär. Men esasy jogapkärçiligim näme şeýerde? Hudaýa tabilikde ýaşamak, kalbymy Hudaýa açyp ýaşamak, aňymy Hudaýa açyp ýaşamak. Şeýle ýagdaýda Hudaý şol adatlyk bilen biziň kalbymyzda, aňymyzda öz işini amal etip bilýär. Ýöne biz kalbymyzy ýapsak, onu Hudaý bize mecbur etmeýär. Ol bize garaşýar, kalbymyzy açýançak.
Haçan da biz şu hakikatları dolu düşünüp yaşamada günahın hükmü bizim durmuşumuzda öz gücünü yitirýär. Ve biz şeyle itametik barada hakikatlar barada oylanıp yaşayat. Son günah yuvaş-yuvaşdan öz gücünü yitirýär. Yani Yevreyler kitabının 10. babının 10. 14. ayetlerine şeyle diýär. Biz bu isleg boyunca İsa Mesih'in bedeninin ähli zat üçün bir gerekde kurban edilmegi arkaly mukaddes edildik. Tebabi ol mukaddes edýärlerini yeketek kurbanlyk bilen hemişelik kämil etdi. Ene berde de görüp otyr. İsa Mesih biz günah barada siz Allah etmäňi berde näme diýip otyr? Yevreyler 10:10. Bu isleg boyunca İsa Mesih'in bedeninin ähli zat üçün bir gerekde kurbanlyk edilen. Bizim ählimiz üçün şol bir gerekde kurbanlyk edilip ählimiz mukaddes edildiňiz diýär. Yani iman etdi bilen biz mukaddes edildik. Şonu ýatlatýar berde. Tebabi ol kim Hudaý mukaddes edýärlerini yeketek kurbanlyk bilen hemişelik kämil etdi diýär. Yeketek kurbanlyk bilen bizim ählimiz İsa Mesih'e iman etýän her kesi şol yeketek İsa Mesih'in haçta ölüp öz janyny kurban etmegi bilen bizi kämil etdi. Yani bu geçen zamanda aýdylyp otyr, biz hem kämil edildik. Şoň üçin biz şu günkü durmuşymyzda şol kämil edilen ýaly ýaşasak, ana şol bize günlük durmuşymyzda kömek etýär. Nädip biz kämil edilen ýaly ýaşamaly? Korintoslar kitabynyň 1. Korintoslar 15-nji bab 56-njy 58-nji ayetlerine Pavlus bize İsa Mesih'teki durmuşymyzda şunu matlagat berýär. Günah bu ölümün zäherli nesdetidir. Kanun bolsa günahnyň güç kuwatydyr. Ýöne Hudaýa müňde bir şükür. Ol Rabbimiz İsa Mesih arkaly bize ýeňiş berdi. Şoňa görä-de ey ediz oğullarym berk durun. Goý sizi asla hiç zat tartyrmasyn. Rabbin işine ihlasly ýapyşyň. Çünki Rabb uğruna çeken dähmetiňiziň biderek däldigini öýüňiz hem bilýäntiňiz diýär. Ene nädip ol Korintoslary ruhlandyryp otyr Pavlus şolaň döwrüne. Ýöne bu şu günkü durmuşda bire de değişli bolýar. Ol bire de şeýle ýüzlenip aýdyp otyr. Hudaýa şükür diýe müňde bir şükür. Näme üçin? Rabbimiz, Hudaý bize, Rabbimiz İsa Mesih arkaly ýeňiş berdi. Ýeňiş näme? Günah üstünden ýeňiş berdi. Günahdan üstün etdi bizi İsa Mesih öz ganynyň üstü bilen. Biz gördük ene Yevreyler kitabynyň 10-njy babynyň 10-njy 14-nji ayetlerine da näme diýdi bize? Biz yeketek kurbanlyk bilen hemişelik kämil edildik diýär. Şonam görüp geçdik biz. Ýene de berde şonu ýatlady otyr Pavlus bize Korintoslar kitabyna. Size İsa Mesih'in üstü bilen size ýeňiş berildi. Siz şu ýeňişde ýaşaň diýär. Günlük durmuşyňyzda ýeňilen hökmünde ýaşamaňda ýeňen hökmünde ýeňişde ýaşaň diýip otyr. Ol 58-nji ayetde şeýle mylaýymlyk bilen bize ýüzlenýär. Men gaty gowy şuny. Ey edi dogallarym diýär. Ey edi dogallarym, menem size şeýle ýüzlenmek isleýän. Berk durun. Goý size atla hiç zat tartyrmasyn. Hiç zat töwreňizde görýän zatlaryň hiçdi sizi tartyrmasyn. Berk durun. Rabbin işine ihlasly ýapyşyň. Hudaý size nähili iş beren bolsa, biz bar üntümedi şu Hudaýyň bize öz çağıran hyzmatyna wepalyk bilen ünt berip, hyzmat edip ýaşamagy sizi çağırýan. Tabi İsa Mesih bizim her birimize her hili peşkeşler verdi. Şol ýygnaşyklarda birek hyzmat etmek üçin bizde her hili peşkeşler var, talantlar var. Biz şonu ulanyp birek hyzmat etmeli. Berde Pavlus şonu ýatlady otyr. Siz berk durun diýär. Hiç töwreňizde bolup geçýän zatlar, görýän zatlaryňy siz sarstyrmasyn. Eýsemsiz Rabbin işine ihlasly ýapyşyň diýär. Ihlaslyk bilen ýapyşyň. Çünki Rabbin uğruna çeken dähmetiňiziň biderek däldigini öýdüňiz de bilýäntiňiz diýär.
Rabbim uğruna çekýän rahmetimiz hiç açanan biderek der. Hudaý şonu görýär. Hudaý bize peşkeş berýär. Her bir etýän işlerimize göre. Ýöne men şu zatlara öz kalbymna iman etýänmi? Ene şol sorum öz günnülük durmuşymda. Günä bilen töweşde ýeňiş bize bagly däl. Şonu hiç açan ýatdan çykarmaň. Hudaýa bagly. Hudaýyň gurpanlygyna, şeýle Hudaýyň bize beren wagdalaryna bagly. Biz günnülük durmuşymyzda şoňa iman etip ýaşamaly. Rabbim özüni berdem Mezmur 145 18 20'de şeýle diýär. Rab özüni çagyrýarlaryň hemmetine, özüni çyndan çagyrýarlaryň hemmetine ýakyndyr. Ol özünden gorkýarlary muradyna ýetirýär. Olaryň nalyşyny eşitýär we halat etýär. Rab özüni söýýärleriň ählisini goraýar. Hudaý biziň penamyz hemde güýjümiz diýär. Menem tedi günlük durmuşyňyzda şeýle ýaşamaga çagyrýan. Hemişe Hudaý sen men penam. Hudaý sen meniň güýjümsiň diýip şeýle Hudaýa ýüzlenip ýaşamaga tedi çagyrýan. Ol hemişe seniň golaýyňda. Hudaýyň esasy maksady tedi durmuşyňyzda kömek etmek. Kömek etmek isleýär. Kalbyňyzy açyň. Aňyňyzy açyň. Nämesi de kalbyňyzda şu wagt gynandyr ya da nähil aladalar var. Şonam açaçan Hudaýa ýüzlenip kalbyňyzy açmaga tedi çagyrýan. Şeýle ýagdaýda siz düşmanyň üstün bolup ýaşap bilýäňiz. Hudaý bilen iň ýakyn gatnaşyňyzda. Şonu ýatdan çykarmaň. Ene siz bilýäňiz, ýene de bu Mezmur kitabynyň 36-njy babynyň 3-nji 5-nji ayatlaryna Dawud bize näme diýär? Rabbi bil bagly, etsen ýagşylyk, ýurtda ýaşap, ýaýna asudalykda. Rabden teselli tap, ýürek arzularyny ol hasyl eder. Ýoluňy Rabbe tapşyr, oňa bil bagly, şonu ol saňa himayet berer diýär. Ýoluňy Rabbe tapşyr diýär, oňa bil bagly. Täbi Rab saňa himayet berýär. Himayet bermäge garaşýar. Şonu ýatdan çykarmaň. Men şunki gepleşigimne siziň bilen ýene de şu tema çağa terbiyelemek barada biraz gurun edip geçmekçi sebebi men käbir haýyşlary aldym ýaş enelerden. Olar şu temada hat köprek dinlemek isleýänliklerini maňa ma'lum etdiler. Ene men şu gün şol Hudaýyň mukaddes sözüne göre siz bilen käbir aýatlary paýlaşyp geçmekçi hem şeýle etmek bilen men maksadym size çağı terbiyelemekde şu Hudaýyň ýoluna nähili çağı ýürümege, çağı terbiyelemekde kömek etmek. Ene biz bu barada Kanun Taglimaty kitabyna okap geçýär. Hudaý şu döwürde Israillere ýüzlenip otyr, olary öz çağalaryny nähil terbiyelemek barada Hudaý matlagat berip otyr. Hudaý her bir ene atadan çağalaryna Hudaýyň ýolundan ýürümek terbiyesini bermegi talap etýär. Ene atalar şolar jogapkärli şu da öz çağalar üçin. Täbi şolar çağany ene atalar terbiyelep ýetişdirýär. Olary haýsy ýoldan ýürümekligi siz çağalara ýaşlykdan öwretseňiz, toň olar ulalany Hudaýa hyzmat edip, Hudaýy söýüp ýaşarlar. Ene Kanun Taglimaty kitabynyň 6-njy babynyň 6-njy 7-nji ayatlarynda Hudaý Israillere näme diýdi? Meniň bugünkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň. Bulary çağalaryňa hem öwret. Öýde de, ýolda da, ýatanyňda da, turanyňda da şular hakda söz sözlegin diýär. Ene ol Hudaý bize de şeýle ýüzlenip otyr. Siz öz çağalaryňyzda diýär. Şu günkü buýurýan şu sözlerimi ýüregiňizde saklaň diýär. Hudaýyň mukaddes sözüne aýdylýan zatlaryny ýürek çağalaryňyzda da öz ýüreklerine saklamagy öwredin diýär. Ýaşlykdan olary Hudaýyň mukaddes sözüni okamagy öwredin diýär. Çağalaryňa öwret. Öýde de, ýolda da, ýatanyňda da, turanyňda da men sözüm barada olary aýt diýip otyr Hudaý. Men sözüm hakda söz sözlegin diýär. Ene bu Hudaýyň Israillere bolan sözü ýöne bu şu gün bize de degişli. Menem size şeýle ýüzlenmek isleýän ýaş eneler Hudaýyň
sözünü hemişe öz çağılarına da yatladım. İslenlik situasiyada da başkalarda problema da bolsa da şonu da siz Hudaýyň muhaddisligi şu problema barada näme diýe ya da Hudaýyň ýoluna göre nähili şu problemany çözmek barada siz öz çağılaryňyza ýaşlykdan öwretip bilýäňiz. Şolary ýaşlykdan şeýle terbiýeleseňiz, olar gelecekki nesiller İsa Mesih barada hoş habary dowam etdirjek nesiller. Ýönesiz çağa terbiýelemeseňiz, soň kim şol hoş habar bilen dowam etmekçi? Hiç kim. Bu gaty wajib. Ene ataň Hudaýyň öňündäki jogapkärçiligi gaty, uly, siz şonu ýatdan çykarmaň. Ýene de Yahya kitabynyň 17-nji babynyň 3-nji aýatyna biz şunu okuýar. Baky ýaşaýyş bolsa seni, ýagny ýeketäk Hudaýy we seniň iýberen Isa Mesihiňi tanamakdyr diýär. Ene biz şonu hem çağalary ýatlatmalydyk. Eneler öz çağalaryňa da şonu ýatladyň. Olary baky ýaşaýyş näme? Ýuwaş-ýuwaşdan ýaşlykdan şeýle datlary olary düşündirip bilersiňiz. Hudaýyň sözüne ulanyp, ene Isa Mesih näme diýe? Baky ýaşaýyş näme diýe? Ýeketäk Hudaýy hem şol Isa Mesihi tanamaklyk bu baky ýaşaýyş diýe. Eýem biz baky ýaşaýyşy iyi bolur, şonu tanamak bilen. Ýene de Efesler kitabynyň 6-njy babynyň 4-nji babyna Pawlus näme diýe? Ey atalar, siz hem öz çağalaryňyzyň gaharyny getirmäň. Gaýtam olary Rabbiň terbiýesi hem öwüdi bilen uloldyň diýe. Ene gowmatlagat berip otyr bäde de. Öz çağalaryňyzyň gaharyny getirmäň diýe. Näme üçin? Tabi hiç yere eltmeýär biri. Bulan bujurluğa eltýär. Rahatlygy eltenok. Eýsem näme diýär? Olary Rabbiň terbiýesi hem öwüdi bilen uloldyň diýär. Rabbiň Hudaýyň muhaddes sözüne göre uloldyň. Hem Hudaýyň öz muhaddes sözüne berýän terbiýetine göre terbiýeleň diýip şeýle gowy matlagat berýär bize Pawlus. Menem de şeýle etmegi matlagat berýän öz günlük durmuşyňyzda. Sizde soralar bolsa şol çağa terbiýelemek barada belki sizin öz eneleriňiz bardyr, uly aýallardan torap bilýäňiz. Täbi olarda köp tejribeler bar. Biz şol özümizden ullardan köp zatlary öwrenip şolardan matlagat hem alyp bilýär. Men de şeýle etmäge çagyrýan. Maşgalada ata Hudaý tarapyndan çağa ilkinci terbiýe bermeklik jogapkärçiligi atalara berilen. Täbi erkekleri Hudaý baş tutanlar hökmüne saýlan. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Ene biz şonu Efesler kitabynyň 6-njy babynyň şu 4-nji aýatyna gördük. O näme diýýär? Atalar diýip ýüzlenip otyr. Pawlus şeýerde. Siz atalar diýe çağalaryňyzy Rabbiň terbiýesi hem öwüdi bilen uloldyň diýip otyr. Pawlus şonu şeýle ýatlady otyr. Ene atalar men size de ýüzlenmek isleýän çağalaryňyzy şol Hudaýyň muhaddes sözüne göre terbiýelemekde men siziň üçin Hudaýdan parasatlyk dileýän. Hem siziň üçin men güýç kuwat dileýän. Haçan biz Hudaýa iman edip, Hudaýa tawillykda ýaşap, hem oň öz muhaddes ruhunyň üstü bilen bize kömek etmegini soranmada ya da dilek edemede Hudaý hemişe bize kömek etmäge taýar. Hemişe öz muhaddes ruhunyň üstü bilen. Şoň üçin men atalar size ýüzlenmek isleýän, siz şonu ýatdan çykarmaň. Hudaý size kömek etmäge taýar. Men hem siziň üçin dilegde. Hudaý nähili maňa dilek etmegi ýatlatdy. Men size şol Hudaýly atalar hökmünde, Hudaýly çağalary terbiýelemekde size üstünlük arzu etýän. Eneler hem uly rol oýnaýar, sebäp köplenç eneler çağalar bilen köp wagt geçirýär. Şoň üçin men eneler size de şol Hudaý muhaddes sözüne berk ýapyşyp, şo ýerde aýdylýan datlary göre çağaňyzy terbiýelemekde size de men uly üstünlük arzu etýän. Ene Dawud paça, siz bilýäňiz, her bir çağa şoň Dawud paçaň dileginden görýäs. Näme diýdik? Geçen gepleşikde men Mezmur kitabynyň 50-nji babynyň 7-nji aýatyna şol Dawudyň aýtýan datlaryny okap geçipdim. O ýerde biziň her birimiziň ýaşlyk çağa entek gowruda galan pursatymyzdan başlap günäli digmedi ýatlatýar. Gelin häzir şo 57 teretip geçelim. Haqiqi, men günäli dünýä inelim bäri, günäli men. Enem gowrusyna galalym bäri.
Ene Davut Paşa bize şonu ýatlatýar. Şoň üçin hem şu çağalar bir ýaşlykdan entek terbiýe berip oturýar. Biz şol adam ataň tenine göre şoň netili tene göre biz adam ataň netilleri şoň üçin biz gowrudy da diýe berdi. Dünýä inelim bäri men günäli diýe. Günäli men enemin gowrusyna galalym bäri diýe oturýar. Şoň üçin biz gaty wajyp ene atalar üçin şu çağalary täzeden Hudaýyň ýolundan ýüremege terbiýelemeklik gaty wajyp, mukaddes söz. Bu bizim üçin edil karta ýaly ýol bize görkezýär nähili çağany terbiýelemekdigi. Ene atalar esasy çağan yüreğinin aladatını etmeli. Ene köplenç men görýän ene atalary olar şu çağalar bir erwet adetde ene şol erwet adet bes etmegini şoňa esas ünt berip otur. Ýöne biz onun yüreğinin çağalaryň yüreğinin aladatını etmeli. Täbi her bir güne yürekden başlaýar. Tedbilýän İsa Mesih bu barada näme diýdi? Ol fariseyler bilen gurruna da otur, haram zat diýip, olar haram zady elini degirme diýip, fariseyler şu daşdaky zatlar barada pikirde otur, ýöne İsa Mesih näme diýdi? Her bir yürekden çykýan zat haram diýär. Şoň üçin biz çağalara şoň esasy olaryň yüreginiň aladatyny etmeklik gaty wajyp. Gaty wajyp. Täbi her bir zat günäde her bir güne erwet işler yürekden başlanýar. İlki bilen şu yürekde döreýär, soň herekete uğurlaya. Çağalaryňyň yüreginiň aladatyny edin ilki bilen. Olara Hudaýyň ýolundan ýürümekligi öwredin men täze şonu ýatlatýan. Ene Süleýmanyň timtallarynyň başlan Süleýmanyň pähimleriniň 4-nji babynyň 23-nji aýatyna näme diýär? Bar güýjüň bilen yüregiňi gora. Çünki ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýtýar diýär. Bar güýjüň bilen yüregiň gora. Çünki näme diýär? Ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýtýar. Oýlanyp görüň şu barada ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýtýar. Ene bu siziň durmuşyňyzda da şeýle, çağalaryňyň durmuşyňda da şeýle. Her bir ýaşaýyşyň gözbaşy yürekden gaýtýar. Siz şonu ýatdan çykarmaň. Bar güýjüň bilen yüregiňizi goraň. İlki bilen öz yüregiňizi goraň. Toňam öz çağalaryňyzda yüregini goramaga kömek edin. Öwredin olara Hudaýyň mukaddes sözünden. Ene şonda siz Hudaýa uly hormat goýýaňyz. Men şu günki öwrenen zatlarymyz size günlük durmuşyňyzda praktik taýdan kömek berer diýip umyt etýän. Eger şu gepleşikler barada soralar bolsa, siz hökman şu programmaň ahyryna görýän elektrony poçtasy bilen maňa hat ýollap bilersiňiz. Men sizden eşitmäge tabyrsyzlyk bilen garaşýan. Häzirlikçe hoş sag bolun. Senin adında günem yolunu bütün kalbimi sana tapşır.